Menin üylөнгөнүmө 5 yıl boldu. Ortobuzda bala yok. Menin ayalım menin öpkönümdөн jiýirkenet jana menin uruğumdan jiýirkenet. Koşulganıda sırazı turup ketet. Ustaz emne kılışım gerek. Jardan beriňiz, keňeşiňizdi aytyňız. Ajraşaýynbı je başka alaýynbı? Menin de arkamdan Kur'an okugan baldarım boluşun kalaýym. Vraçka köründük taza deşti deydi. Bul boyunca ayal menen keňeşiş gerek. Bir gün kafege çıkıp geçti bar. Abdan tuş banya, sergü degen banya var. Abdan tuşu oşogo, andan keyin anı çıkır. O dasmiyaga. Dasmiyadan başka bir jerge aparıp, adal jerge. Arak bar eken dasmiyada bilesiňer şunu. Adal tamak dep jey berебиz go, birok janagı kemesinde araktar turat da. Ana men taň gala berem da tamak adal dep aýtjak. Tamakçy 2 jol jedim barıp mende. Dasmiya jakşı restoran, anan birok oşol etimiz adal dep aýtjat da. Et adal bola beret. Birok etти adal dep mani bergen adam arakты koyboy koyuş kerekpi, je men düşünbөй atам da oýloy berem da. Araktar bitide turganyny görem. Birok et adal deşet. Balkim adal alып kelip berişik etdi. Haytor adal jerge aparıp toyguzup, anan kiçine padarak alıp berip sura. Ne üçin uşunday bolup atat bizde? Ne üçin menden jirkenesin, ozum sasıkpı, tişim moңdoyumbu dep sura aytyt oşonu. Nege dara turup ketesin, uruktuman jirkenesin sen? Anda jaşabay эле koyuş kerekpi, je bir neken ondoş kerekpi, je emне kılış gerek? Je stil jakpayt, barıp be kiçine stildi özgörtünday bir stilderdi kiçine özgörtöýünbü, emне kılayın? Dep sura sen. Suraş gerek da, anan çeçilet mas, aytat anan jarılıp. Üýde etseň bolboýt. Eşikden biri gire kalat, çıga kalat, apası gelet, bir neke bolat, o ýakka barıp aýtyş gerek. Talak içinde kuşu oýun, ılıja tekmen jakka barıp, jygylyp düşpöýaklar. Anan aýtyp barıp, göňülüň köterip turaýsaň aýtyp beret, mындай bolsa mындай dep. Ana oşonday kılasın. Andan keyin dagı bolbosa kelseň, dagı bir jol aýtabız. Anan takır bolbogonda sen aýtkan jana ajraşyny aýtar, daga çeýin ajraşyga söz yok.